Türkmenistanyň un ambarlaryna Gazagystanyň Orsiýetden Birleşen Arab Emirliklerinden getirilen import unlarynyň ätiýaşlyklary gutarýar. Olar Gazagystanyň, Orsiýetiň we Awstraliýanyň unlaryny öz markalary bilen satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi habar berýär. Onun sözlerine göre häzirlikçe ätiýaşlyk un bar we onuň möçberi hem az däl. Emma onuň bir ay içinde gutarmak ähtimallygynyň alada bildirilýär. Etraf yerlerine un gıtçılığı kän duyulmasa da eýýämden assortiment türlüligi ýok. Yerli uny köpeldip başladylar. Ýöne onuň hili pesip Azatlyk radiosyna gowşan habarda aýdylýar. Geçen hepde Azatlyk radiosyna Marw vilayatynyň Garagum etrafyndan bir fotosurat gelip goşdy. Ol suratda öňünde diňe garagul oturan un dukany görünýär. Şeýle-de Garagumly dinleýijimiz öz etraflarynda geçen ýylyň 26-njy dekabryndan bäri unyň satylmaýanlygyny habar berdi. Emma Aşgabatda ýaşaýan raýat aktivisti Ýaýlymbegow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Marw vilayatynda unyň biraz gymmat bahadan tapylýanlygyny aýtdy. 50 kilolik bir halta uny 70-80 manatdan pul bersen şonu tapylýar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky un alyk getmezligi ýa halkyň günnelik sarp edýän önümleriniň bahalarynyň ýygderlik gymmatlaýanlygy barada çykan maglumatlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Ýöne prezident Berdimuhammedow geçen ýylyň ahyrynda alyk howpsuzlygy boýunça ýürüýtük komissiýa döredip ýurtdaky alyk aladalarynyň esassyz därligini gaýtaklaýyn tasdik etdi. Geçen ýylyň dekabryna gowşan maglumatlara görä Daşoğul vilayatyndaky un, buğday, arpa önümleriniň hususan kepegiň gıtçylygy baryp noýabr aýyna başlandy. Azatlyk radiosynyň Daşoğuldaky habarçysy şonu 1 kilogram döwlet narhyna 30 tengeden satylan kepegiň wakasynyň gara bazarda 3 esseden gowrak gymmatlap bir manada ýetenligini habar berdi. Gurban Sultan Ece we Niyaz Fadyndaky etraflaryň merkezlerindäki galla dükanlarynyň öňünde azyndan 300 adamly nobatlar döredi. Köp adam döwlet wakasyndan her maşgala 20 kilogramdan satylýan kepek paýyny alyp, soňra ony gara bazar narhyndan satýar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle dol kepek nobatyny adamlaryň arasynda uruş dagwanyň turýanlygyny, şu sebäpden nobata polisiýa işgärleriniň gödökçülük edýänligini habar berdi. Türkmenistan geçen ýyl buğday öndürmek goýunça gödöňünde tutulan planyň doldurulmanlygyny boýun we ilki vilayet häkimlerine käýinç berildi. Soňra iki vilayatyň häkimi wezipesinden oşadyldy. Şeýle prezident geçen ýyl ýurdun agrar senatyndaky işleriň gurulşundan nägile bolup, o huzurlugyna gödökçülük edýän vice-premierini täzeledi. Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan o huzurluk spesialistleriniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň bazarlary barhakan import edilýän önümlere garaşly bolýar. Emma muňa garamazdan prezident Berdimuhammedow her gezek agrar meseleden söz açanny döwletiň o huzurluk işgärleri üçin ähli şerti döredenligini gaýtalaýar.